Bodek müşkünün xlosu yok. Bodek müşük hikayelerden. Aptori Sara August. Tercüme kılıgıcı Nuriye Abdülkerim. Bugün bir gün tolum köңülüp ötüptü. Bodek müşük dostlar bilen kanğıç oynaptı. Gerçi o 20 yılda bir dostu bilen soquşup kalgan, yana tehi apsıga soğatlıqta elga resmini yüttürüp koygan bolsumu. Keşte Bodek müşük dişini çotkalap bolgandan keyin uxlaş kiyimini kiyipti. Lekin onun hazır paqatlı uyqusu kelmepti. Çünkü o hujrasida yalğız kalıştan korkut eken. O qarangğudan, alvastydan, yana tehi qar besip kalıştan korkut eken. Dadысы qaytıp gelip onunğa çöçek etip berişden burun Bodek müşkünün apsy onu birdem erkiltip süýüp koygandan keyin onun yutkunyny çiň çümkep koyupdy. Ahir dadysym qaytyp kepdi. Dadysy onunğa Bodek müşük en amrak çöçekni okup beripdi. Çöçekni okup bolgandan keyin onu ýenikkini birini süýüp koyupdy da çıragyny öçürüp çykyp ketişki temşlipdi. Dadysy bu soğudun emdil atılışıga Bodek müşük tuyuksuz dadysyny çakyrypdy. Dada, men ussap ketdim. Maňa azrak su ekilip beriň bulamdy. Sizden ötünäý. Dadysy bir istikan çay ekilip Bodek müşküniň beşinden asta ýöýlep durguzyp, onuň içkizip koyupdy. Suwny içip bolgandan keyin o oglunyň ýutkunyny çymkap koyup, peşansygy birini süýüp koygandan keyin işik tarapga meňipdi. Dadysy tehi işikden çykmay turupla Bodek müşük ýene "Dada, meniň süýgüm kep ketdi" depdi. Bodek müşük tehi baýla täret kılgan toňgo. Bodek müşük özüniň gidip çyň turupdy. Şunun bilen dadysy ýene keyni ýenip, ony täretdige ilip çykypdy. Täret kılıp bolgandan keyin dadysy ony karavataga ýatgyzyp goýup, ýotkunyny ýerip goýupdy. Dadysy çykyp ketiş aldyda ýene tehi ony tatlypgyny birini süýüp goýupdy. Bu qatym dadysy emdili meňişik temsilişige Bodek müşük ýene unutypdy. "Dada, endi uxlaýman, birak siz kol ýogulgyny ekilip burnumny sürtüp goýsaňyz bopdyken" depdi. Bu çagda dadysy bizar bolgan bolsumy, birak ýanala kol ýogulgyny elip Bodek müşküniň burnuna sürtüp goýupdy. Dadysy ýene bir qatym onuň ýotkunyny çyň ýep goýgandan keyin ony ýene süýüp goýupdy. Bu qatym dadysy onunğa keçilik çıragyny ýandyryp berip, andan çykyp ketişki temşlipdi. Dadysynyň maňgallygyny görüp Bodek müşük ýene tolapdy. "Dada, meni ýene birini süýüp goýaňa bolamdy." Dadysy özüni besip elip, onuň karawatynyň ýene kepdi we peşansygy tehim çyňrak kılıp birini süýüp goýupdy. Andan onuň eskertip, "Emdi muş ýergiçi bolsun-a, gozam. Meni ýene çakyrdygan bolsaň hap bolup galmanjymy? Sen emdi jim ýetip uxlagyn-a" depdi. Bodek müşküniň köňli säl ýerim bopdy. O ýotkunyny burnuňa tartyp çykyryp elip, etrapyny inçiklep gözüşki başlapdy. O qarangğuda korkkan sırı korçukyny çyň kucaglagynyça közlerini çyň yumapdy. Ayal ötmey onuň kulkyga galy bir awaz aňlangandek bopdy. "Nimiş bolgandy? Birersi onuň hujrasy kir bolganmydy-a? Lekin onuň hujrasynda başga adam bolmasy kerekdi-go." Bodek müşük derhal ornundan çaçırap durup, töt etrapyny küstüpdi. Ýene şu galy awaz. Bodek müşküniň korkkanlykdan jeni çykaýyldap gapdy. "Aw, buluň turup algan zat kimdi?" Öýüniň bulunda Bodek müşük gaýat zor bir galyt maklygyň saýasyny görüp gapdy. O erkanç kılıpmy, o ýerde zannym barlygyny esleýänmepdi. Belkim o Bodek müşük korkup ketipdi. Baýky galyt awaz çukum alwasynyň awazy. Bodek müşük korkuny ýyglap ketipdi. Bu wagtda ýerde ýene bir saý görünipdi. Ýene tehi bu saý bargansaryr onuň ýyklap gelişki başlapdy. "Dada!" Bodek müşük korkundan toly çypdy. Çyraq ýykylypdy. Eslidi onuň apsy kelgen eken. "Apa, men bek korkup ketdim. Meniň hujramda alwas bar eken. Garaň, ene aw ýerde."
Bodek müşük karotdan sakrap düşüp apsyny kuchaklapdy. Apsy bilen buluň berip ýerde zat näme barlygyny körüp bakmakçy bopdy. Äpsus, ular berip şundaq gargudek bolsa, baýak alwas görüngen buluňda birdewe taşlap goýgan kiyimler çeçilip ýatgudek. Apsy onuň köňüne ýasap, "Kozam, bu nädem alwasty bolsun? Ular seniň galaýymkan taşlap goýgan birdewe kiyimleriň turmamdy. Kargana mana bu paýpykyň, mana bu maýkaň. Bularnyň hemmesini özüň şu buluňga mana muşunda galaýymkan döwlep goýgan emesmi?" depdi. "Korkmagana Kozam, fakat sen o jyrynyň içinde bolsaňla her kandak narsa korkup gidelmeýdi." Bodek müşkiniň apsy onuňga bir bölük siýelik apsyny ýutup goýupdy. Şunuň bilen o endi hiçnime korkmapdy. Ýani aýetli kürsüne ýutup goýupdy. O betbeşir alwasty. Bodek müşk saňa şundaq barman kılady ki, "Tiz bu ýerden ýokal. Dadam bilen apam meni gowdaýdy. Ulanyň meni süýüp goýuşy däl meniň tumarym. Dadam maňa çyragandyryp berdi. Emdi men garangydan korkmaýmyn. Maňa konçukym emrah bolady. Ular qaşymda bolsala her kandak narsa meni korkutalmaýdy." Şondan başlap Bodek müşkmi başga kiçik dostlara okşaş uxlaşdan awal çişini çötkülap, uxlaş giyimini kiyip, andan keyin ujursta hatirjam uxlaýdygan bopdy. Sizler uxladyňlarmy, umaklary?